Assalamualaikum bariniňizde dowunçyklym şöyle görüşüňiz ýaly Hüseyin Gasan Hüseyinow mene näme kim bilýär. Karaç şol ýalan zatlar goýberýär Telegram kanalyma ýazylyň 200 000 tys karaç rubly men hemmesine ýazylanyň patpiskam hemmesine böljek şo pul diýär. Indi siz özüňiz bir zat pikir edip görüň. Geçen edip Hüseyin Gasanow bilýän bolsaňyz gelik goýdy maşyn. Primo efirde gözünden olup da bir yerini sayladı. O saylanım Ukrayinka gyz olup çıktı. Yani o gyz hakikattan ol oyun hakikattan gurnally. O hakda hiç ile gurrunum yok. Ýöne gurnalan oyunun bir tarapy hakikat dälini aýdyp biljek. Olam näme tarapy? Gelik hakik özünün geligi berilmedi. Gelik prosto bir krasny tsvet, öň näçe awara görün. Özününki $9 milyon bolsa 500 000 rublyk bir sany gelik berildi. Olam remontdan alynan o da görjek bolsaňyz, şo gyzyň ýörüýte öz şo geligi alan gyzyň öz saýdyna aýdylgy nemede sylkada video wa YouTube'in sylkasy wa şoňa girýäňiz, şo taýda görýäňiz, öz gurrun berýär geligi ussa görkezýär, geligiň hakykatdan hem şonu ýalygyny da kazat edýär. Şoň üçin anarman diýjek bolýan. Bu Telegram hakynda da gurnaýan zatlary ine görýänsiňiz menki giren ok. Sorag hakda maňa ken şurat hakda maňa ken sorag gelip gowuşdy. Men size şonu ýüze çykarjak bolýan orta hakykatdan menki giren ok. Ýa girmese значит şonu virusyň barlygy. Men gitdik böyle videomy goýup ýene görkezjek muny. Ine Hüseyin Gasanow. Почти. Парни, вот вы... Opşam indi şöyle ma gelip gowşan nemeler esasy men onu helam goýup istoriýamda bulan diýdi. Bulan özüniň boýun almady, şo gitişine gitdi. Dostum sen ne diýdi? Dostum bir jahaş bar, şol akandy reklam edip berýär. Kyn öň aýdypdy her birine diýen. Opşam diýä sen ne diýä? Telegram ýokdur diýä. Şoň üçin nur diýä. Ýene bir diýdi Ahmet. Telegram ýokdur, maňa da düşünürdüm. Haybrat sen onu doğru düşünmäňsiň. Hakykatdan etdiýän bu birinji gerekdäl 200 000 däl gelik gitdi. Sen görýän bolsaň, ýene de sen Telegramyň düzeltmediň diýä. Sen wapşe Telegramyň ýok, näde girsen onsaň hem şol sylka diýä. Indi siz düşünüň şol däler görkezjek Telegramyň size. Şo gelen soraglardan dolayı. Ine. Я... Birader barış barjamyn dowunçyklam. Ребят, я создал телеграм-канал. Давайте сделаем топ-1 телеграм-канал в стране. Я прямо сегодня раздам 200 000 среди тех, кто подпишется. И буду каждый день раздавать там деньги просто так. Свайпайте, давайте устроим. Seyredin. Ananman Hüseyin Gasanowyň aýdýan adyny seyret men özüm girjek bolýan giren ok. Atky Criming üstülen aşyp Google'yň bilen 200 000 rubly berjek diýä kim patpisat edene, her bir patpisat edene. Например, soruyan немче açylan ok. Не сообщайте этому сайту конфиденциальную информацию, где, например, пароли и номера банковских карт. К ней могут получить доступ zlowumyślniki. Короче, düşünen bolsaňyz şol hakykat zat men aýdýar şol zat içinde döwler. Знаете, когда первый раз я взял себе kart nomerini boy kişi oklaýar pul almak üçin. Şoňçu kart nomerini okladyň, içinde kartyň içinde intak bolam çykar nesip bolsa o kart nomerini oklan adamlara intak video çykaryp goýar. Allah ýol berse ertir bir ondan başlap kartymyň içinde bar pullar gidipdir. Hakykatdan hem adamlaryň aýtýarlyk bolupdyr diýip menem özge degimde öz türkmen dogonçyklaryma duýdurasym belä. Haýyş ýalňyş zat ýazmaň, ýalňyş zat düşünmäň kommentariýalarda size şunýal duýduruşlar berýänim üçin like basmaňyzy isleýän, buram kanalyma ýazylmaňyz nesip bolsa inni за 2 часа. Inniki nemelerde de nisip bolsa täzeliklerem getirip durmamız, täze kameralyk Allah ölerse gowy videolar bilen öňüňize çykars. Baram diýjek zadym şördi, diýjek zadym ine Telegram menne, Telegram ba menne. Iminne şo ýaňy diýdiler ha, oglanlar ýyllar menne gizeti 2,5 ýyldan bäri ba Telegram. Şol diýenler üçin iminne men şuny Telegram
tema däli atly. Hemmetinde dem Adnaklassnikda da başga yerlerde dem Vkontakte, Facebook hemmetinde dem tema dälik diýe. Şoň üçin hem özgedegimde ýatladasym belli. Inniki aýtjak zadym nesip bolsa dinleň, haýyş edýän sizden. Şörde Tama Prime'ın istoriýasyna ýarşy geçirilýär bilýän bolsaňyz. Men size şey görkedeýin girip bunu özüne. Tama Prime'ın istoriýasy. Ýarşyň sponsorlary. Geçenki ýarşda aýdanyň haýyş edýän size like koyup inniki chat yani bu chat final gidip otyr. Inniki tip bola şugun gutorya innikilerde de pol finalda da gollamaňyz sizden haýyş edýän eger finala çykybilse şo diýen adamlaryň biri Allah ölerse ine bul ikisini tama taliplere goýmaňyz pehlwanjany hem meňe tanýansyňyz belki de bana hukman esasy şuna aýdyp geçesim belli krasiv люди tama ady nazar haýyş edýän sizden like bilen gollamaňyz eger çyksa inniki pol finala çykyp bitse bunno del bunno da del bunna tanýansyňyz Vipaşka wada Ahmet Meretov özüňiz hemişe şoňa uýýaňyz köpüňiz galba 77% görünýär. Bunna esasy ine bana aýdyp geçeýin tama bagyslar pehlwanjany sizden etjek haýyşdym şular bolup durýar. Yani sözüme iýza gaýtarman haýyş etjek sizden şolary gollap durmaňyzy nisip bolsa ýalar bolan wagt tutar pol finala geçerler diýip düşünýän. Galanam ýenedem bir zat aýdaýyn ýotyrdım. Galanam şonýalak nisip bolsa häzir nemede görüşýärs. Primo efirde YouTube'da Allah yol verse haýyş edýän sizden ýene bir zat kommentariýalarda onsoňam beýleki başka video kommentariýalaryna yani Instagram'ın video kommentariýalaryna onsoň adnakla tap audio kemmesinler arasynda 120%-ni söwünýäňiz söwünmän kak mujik haýyş edýän sizden söwünmän ýazmaňyzy kommentariýalary по-братски haýyş edýän brat не ругайся, не матерись, ты же мусульманин, не ara orslar. Hakykam siz musulman bolanyr, haýyş edýän baryňyzdan. Kim söýgünýän bolsa söýgünmeýänlere sag bolsun, köp sag bolsun millerýän. Allah jan mundan welem agzy bir bolup geçsek, hiçim biz döwüp bilmez. Agzala bolsak, biri-birimiziň aramyzda biri-birimizi söýüp, onna biz döwjek kän bar. İnsan kam aýdyp geçsek zadym, inni kameralyk zat etdik nesip edenden. Inni zatlarymyz belli boldy. Innis kameralyk ýanymda bir dostum ma, ýene de bir sany biz YouTube'a düşünýän, tutuş kompýuterä da düşünýän, opşy sosial netlara düşünýän bir sana dost gözleýäs özümizde. Hemişe ýanymyzda boljak, hemişe de video çykaramyzda da edimde kömek etjek, goşuljak şol zatlara. Opşon biz bilen işlejek bir oglan bolsa habar yani yüz tutup bilersiňiz, Instagram'a ýazyp bilersiňiz, Instagram accountyny bilýäňiz. Hemmäňize görkedeýin ine şördi. Bilmeýänleriniz içiňizde barma mümkin. Men YouTube kanalymda hemme videolaryň aşagyna da goýýan bu işni. Eger barjamyň ine men Instagram kanalymyň ady Braşy. Biram däli 050494 ine sinyal ýazyp görkedeýin size. İkisini de mi ýazyp bilersiňiz ine. Däli 0501-nji duran. Şolara ýazsaňyz men hökman jogap bererim. Tap audio bu eger görseňiz aňarda Adnaklassnik, Vkontakte videolaryň aşagyna, YouTube videolaryň aşagyna hemmesen ba. O taýdan goşulsaňyz men hemmesini barlap durýanlaryny diýjek bolýan. Edil soruny alanyny. Sizin haýyş edýän söwünmezliňizi Türkmen ýigitlerimiz baryňyzda ni tolko başgalar söwüp ýazan oňdyň esas türkmen oglanlar şonýaly arasynda. Onda sag bolun köp.
düşüneniňiz üçin, düşünersiňiz diýip pikir edýän, öňünden sag bolsun maýdýan baryňyza. Nisip bolsa, indi gowy wizalar bilen görüşeliň, Allah ýol berse. Indiki goýuljak wizalar üçin patpysat edin, like basmagy unutmaň. Sag bolun köp-köp diňläniňiz üçin, oňa many alanyňyz üçin.